Aşgabat Türkmenbaşy 160 km sagatda tizlikli ýolagçy otlaryny işe girdilmegini meýilleşdirilýär. Bu barada Aşgabatda geçirilen Türkmen-Hytaý işgörlik forumunda Türkmenistanyň demir ýol ulaglary ministri Mehmet Akmaýmedow habar berdi. Mehmet Akmaýmedowyň aýtmagyna görä, esas taslamanyň çägini demir ýoluň günwatar uguryny dol täzelemek we ýük otlarynyň tizligini 90 km sagada çenli ýokarlandyrmak gözegine tutulýar. Taýýarlyk işleriniň çäklerini teknik ykdysady esaslandyrmany işläp taýýarlamak üçin halkara bäsleşik aglan edildi. Döwrewaplaşdyrylyş işleri Hytaý, Kyrgyzstan, Özbegistan, Türkmenistan ulag geçelgesiniň bir bölegi hökmüne garalýan Türkmenawat ugry boýunça günnäger tarap hem öz içine alýar. Bu taslama hereketi dolandyrmagyň häzirki zaman ulgamlaryny ornaşdyrmak, infrastrukturany täzelemek we demir ýollaryň geçirjilik ukybyny ýokarlandyrmak ýaly ileri tutulýan wezipeleri öz içine alýar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutma.